Türkmenistan'ın käbir çağılar bağlarına çağılara rus dilinde multifilm görkezmek gadagyn edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy bilim we terbiýeçilik edaralarynyň bir işgärine salgylanyp habar berýär. Lewap vilayatynyň Faraw etrawynyň birinji çağılar bagyna, şeýle-de Däne we Darganaty etraplarynyň iki çağılar bagyna birnäçe terbiýeçi çağılary rus dilinde multifilm görkezilmegi bilen baglylykda işlerinden boşadyldy. Bilim işgäriniň sözlerine görä, ýaňy ýakyn Aşgabatdan baran barlygçylar Sewitin bilim we terbiýeçilik edaralaryna barlyk geçiripdirler. Çağılar bağlaryna çağılara rus dilinde multifilm görkezen terbiýeçiler barlygçylar tarapyndan işlerinden boşadyldy. Müdürleri bir käýinç berildi, bilim bölüminiň işgäri habarçymyza gurrun berdi. Bilim işgäri çağılar bağlaryna munun belek çağılara diňe türkmen dilindäki multifilmlere tomoşa etdirmäge ruhsat berilýär diýdi. Galy bersede bilim işgäriniň sözlerine görä mektebi içinde çağılar edaralaryna 5 ýaşdan uly çağılardan hem-de 1-4-nji sınıf mekdep okuwçylaryndan daşwedine türkmen binalarynyň ýa-da ahal tekatynyň surat çekilen surat albomlaryny satyn almak talap edilýär. Etrap bilim bölüminiň işgäri okuwçylaryň daşary ýurt film gahrymanlarynyň suratlary çekilen surat albomlaryny yerli suratlary bolan albomlar bilen çalşyrylandygyny aýtdy. Bu ýanatalar üçin goşmaça çykdyjy bolýar diýip bir Lewap ýaşaýjysy habarçymyz bilen gurrundaşlykda aýtdy. Hatda depter sözü rusça ýazylan bolsa da çalışma etdiler diýip bilim işgäri gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä türkmen häkimetleri otly we howa medirlerindäki bildirişleri galy bersede uçurlaryň içindäki instruksiýalary hem türkmençeleşdirýärler. Iki dilde berilýän bildirişleri hem aýyrdylar diňe türkmen dilinde bildiriş berýärler diýip habarçy aýtdy. Ýöne Lewap ýaşaýjylary ýurtda her näçe rus diline garşy çäklendirmeler giridilse de rus dilli kinolaryň we çağılar üçin multifilmleriniň ila tarasyna meşhurlyk gazananyny aýtdy. Her näçe rus diline garşy görüşdiler hem türkmen telewizioniýasy arkaly multifilm ýa-da kino görýän adam ýok. Türkmen telekanallary birýem öz tomoşaçylaryny ýitirdi diýip bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Şol sebäpden rus telekanallarının henizem Lewapda reytingi ýokary, çağılar üçin hem ullar üçin hem diýip o sözüniň üstüne ýetirdi. Bu aralykda garaşy Türkmen Nokot News neşriniň habaryna görä häkimetleriň dil talaby ýurdun kanunçylygyna da girdilip başlandy. Neşriň ýazmagyna görä Türkmenistana ýaňy ýakyna kabul edilen poçta aragatnaşygy hakyndaky kanunyň 26-njy maddasy Türkmenistanyň çägine berilýän hatlaryň poçta salgylarynyň döwlet dilinde ýazylmagyny talap edýär. Şeýle-de neşre görä täze kanunçylyk poçta arkaly daşary ýurtlara berilýän hatlaryň poçta salgysynyň hatyň barjak ýurdunyň diline ýa-da halkara poçta bileleşigi tarapyndan ikrar edilen dillerde ýazylmagyny talap edýär. Beýleki käbir postsovet merkezat ýurtlaryndan tapawutlukda Türkmenistan rus dilini döwlet dili hökmüne saklap galmady. 90-njy ýyllaryň başlaryna ýurtda türkmen dili döwlet dili hökmüne ikrar edildi. Munyň ýa-ni ýurtda kiril elifbisinden latin elifbine geçildi. Türkmen Nokot News neşriniň habaryna görä Türkmenistanda dogry rus diline sapak berýän ýeketäk mektep bar. Galan käbir mekteplerde rus dilli klaslar hereket edýär. Şeýle-de garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistanyň milli azlyklaryň dillerine, şol sanly özbek diline bilim berýän mektepler çäklendirildi. Resmiler çağılar bagyna rus dilindäki multifilmleriň gadagyn edilmeginiň sebäpleri barada resmi düşündiriş bilen çykyş etmeýärler.